Depe nedir, düz nedir? 7 yaşan Arap atın şanını məlum bolmaz. Depe nedir, düz nedir? Yüňü yeten goç şigidin ýanyny 50 nedir, 60 nedir, 100 nedir? Namar dogly gorky şeker meýdanynyň agaç adam bolup görünür her ýanynyň muhannese ýol bermegil ýeläňden seçe bilmez duman nedir, toz nedir? Sapah bolup hünür atyn bilmeýän, arif bolup öz ızzatyny bilmeýän, söhbet içire söz lezzetini bilmeýän aňa bilmez meclis nedir, saz nedir? Gargy ýeter balaman jeňinne, görne bilmez ol meýdanyň deňinne, aç garçyky algyrlaşyn öňünde müň ýygylsyn, ördek nedir, gaz nedir? Magtym boly, söz joş eder tilinden. Muhannese ýol bermegil ýeläňden, bühünärler geler, gelmez eliňden tilden gelen büzüriyetli söz nedir?